Ata babalamyzyň ýörelgelerini belen sarpy goýan hormatly prezidentimiziň köklerini gadymytyň çyňlyklaryndan alqaýdýan türkmen halkynyň şöhratly taryhyny, milli mirasyny öwrenmek, gorap saklamak we geljek nesillerimize ýetirmek baradaky tapşyryklary berkarar watanymyzyň ähli ýerine bolşaly Lebap welaýetinde giňden durmuşa geçirilýär. Ene mamalamyzyň çeperellerinden çykan dünýä meşhur haly we haly önümlerini şeýlede kilim dokumak, keçe taýýarlamak ýaly el hünärleri özüniň ajaýyplygy we çuňur mazmuny ýogurlanyň bilen tapawutlanýar. Türkmen halkymyzyň milli lideri gahrman arkadamyzyň we hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň türkmen gelin gyzlarynyň kalbynyň owazy bolan ajaýyp halylarymyzy ussat halçylarymyzy goýan belen sarpysy ýordumyza halyçylyk sunugatynyň ösmek üçin giň ýol açyp bermegi halyçy gelin gyzlarymyzy täze zähmet üstünliklerine galkynyrýar. Haly dokumaklyk ýadygsız we ihlasly zähmeti talap edýär. Şeýle-de haly dokumaklyk dokmaçylykda özüniň dokulyş därleri we salňan nagyşlarynyň görnüşleri esasen uludurýan çyýgmalary bilen tapawutlanýar. Halyçylyk sunugatyny hasam tapawutlanýan halynyň bir görnüşüm ýüpek halylardyr. Ýüpek halylar özüniň aýratyn owadanlyk öwüşüni we has berkligi bilen tapawutlanýar. Ýüpek halylaryna bolan islew bolsa soňky ýyllarda ýurdumyzda hasam artýar. Garaşyk hemýeşilik beýtarap ýurdumyzda ýüpekçiligiň ösdürilmegi bolsa halyçylyk sunugatynyň bu görnüşiniň hasam ösdürilmegine we kämilleşmegine oňaýly şertler döredýär. Häzirki wagtda döwlet eýetçiligindäki halyçylyk kärhanalaryna şeýle döwletimiz tarapyndan uly gollawlar berilýän hususy önümçiliklerde ýüpek halyň we ýüpek haly önümleriniň öndürilişi epesli artdyrly. Diýärmiziň Lebap welaýetinde de hususy önüm öndürjiler tarapyndan ýüpek halyň hemde haly önümleriniň dürli görnüşleriniň öndürilişi ýygydarly artdyrylmak bilen halkymyza bolluk bilen hüdürlenip gelýär. Bagtyar zamanamyzyň bagtyar halyçylary milli boýsunçymyz bolan türkmen halylarynyň ajaýyp zamanamyz gözel tebigatymyz bilen baglanyşykly täze nuskalaryny döretmekde, halyçylyk sunugatyny kämilleşdirmekde ýergensiz zähmet çekýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni özleriniň ajaýyp zähmet üstünlikleri, owadan halylar bilen bezeýän hususy halyçylar pähim paýhas ummalmatymy pragy ýylynda hasam belen sepkitleri maksat edinýärler. Welaýetiň ýaşaýjylary milli mirasymyza belen sarpy goýan, ony öwrenmäge we hasam kämilleşdirmäge ähli mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza hemde bu başlangyçlary uly boýsunç bilen dowam edýän arkadagly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.